وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون. Oşalarga ulu nişanıdır şoların evlatlarını deryada navga mindirmegimiz. وخلقنا لهم من مثله ما يركبون. Oşalar için başka da nav yani minilyen zatlarını halk ettik. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون. O eger biz istesek şolarını deryaga qarq ederdik. Pes şolarını qarqdan nicat berjek zat da yoktur. إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين. Meger bu zatlar bizden bolan bir rahmettir ve bir neçe müddeti çelli peydalanmak ve istifade etmektir. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. Ve her vakti ki şolarga aydılsa, dünyada başınıza gelecek azaptan korkun ve ahirette başınıza gelecek azaptan korkun, şayet size rahmedilsin. Şonda kulak asman yüze uğrayarlar. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. Ve şolarga özlerinin perverdigarının ayetlerinden ve nişanalarından näme gelse, şonu kabul etmeyarlar ve yüze vurup eraz etýärler. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. Ve her vakti ki şolarga aydılsa, Allah tebarek ve Taala'nın size beren nimetlerininden Huda yolunda sarf edin deyip, şonda kafirler aydarlar, aya biz bereylimi ola adamlarga ki eger Huda istese şolarga özü taam bererdi. Ey müminler, siz hiç zat değil dersiniz, meger aşkar gumralıkta dersiniz. وَيَقُولُونَ مَتَى هَذَا الْوَعْدُ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ. Ve kafirler aytýarlar, bu kıyamet bar, dowzak bar, cennet bar diýen wädeňiz haçan bolar? Eger siz aýtýan kefiňizde dogruçy bolsaňyz diýip. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. Olar hiç zatga muntazir däldirler. Meger bir uly sese muntazirdirler. Şol ses kafirlerini birden gereftar eder. Oşalar öz aralarında muamele edip o dünya işleri bilen meşgul bolup bir-biriler bilen dawa etip ýören wagtlaryna birden gafilgir eder. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. Pes şol ses gelende olar wasiyetlerini etmäge de qadir bolmazlar we öz öýlerine we ähli owlatlaryna gaýdyp barmaga da başarmazlar. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. Ve surga dem vurlar. Pes nagah adamlar gawrlaryndan turup özleriniň perwerdigaryndan ýa çakkan ýörüp giderler. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. Şol wagt kafirler aýdarlar, ey helaket bize bolsun. Bizi yatan yerimizden kim turuldy diýip. Şonda mümin gullar jogap berip aýdarlar, bugun Rahman atly Hudaýyň wäde eden günüdür. O peýgamberleriň dogry aýdan günüdür diýip. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. Ol ikinci surga dem vurmak hiç zat däldir. Meger nihayetde bir uly sesdir. Şol wagt birden şolaryň hemmelerini jem edilip biziň ýanymyzda huzura getirler. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. Pes şol günde bir insanğa zerre ýanyda zulm edilmez. Ve sizlerge ceza berilmez meger öz eden